Assalamu alaykum mehman vatandaşlar. Yayılımda akıl yeniçleri kitapxana ulgam bilen atlı televizyonumuzun ikinci taplarının ilkinci sani mehman vatandaşlar sizin bilen. Mehman tomoşaçılar, hormatly beyler. Akıl yeniçleri televizyonumuzun studiyasına yaxşı janydy hoş gördük. Köp sağ olun. Mehman vatandaşlar, hilirleşlerine Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliği, Yaşlık Terör Cayılımıyla birlikte hem de Rovşan Ayakkabıları Husus Kârhanası'nın himayetkarlık etmegine bu televizyonumuzun täze bir uğru çünkü akıllı yeniçleri kitapxana ulgamı bilen birlikte ençe mawattan bäri ýaýlama berilýär we saýlama tapgyrlaryny jemledi. Bu hepde ne bu sanyna bolsa görüşimiz ýaly akıllı yeniçleri kitapxana ulgamı bilen atly televizyonumuzun saýlama tapgyryny gezekli eden ýeňizi bolan toporlar öz arasyna inne duşýarlar. Çünkü akıllı yeniçleri kitapxana ulgamı bilen atly televizyonumuzun birinji sanynyň ýagny saýlama tapgyrynyň birinji sanynyň ýeňijileri Lewap welaýatynyň topory hemde ikinji sanynyň ýeňijileri Balkan welaýatynyň topory häzir öz arasyna bäýatlaşarlar. Mehriban watandaşlaryna bu edegem adatça bolşýaly bäýatlaşmanyň bu sanyny eminlik etjek hormatly ýaş dehin muallimler eminlik ederler. Şeýle-de tynçylarymyz bar. Gelin başynda bular bilen tanış bolalım. Çünkü Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliği tarafından yetirilýän eminlerimiz var. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň hormatly ýaş dehinli muallimleri. Ul hormatly muallimler, eminler hoş gördük. Çünkü Gülcan Ataýewa hem de Şahenem Muradowa daglar eminlik ederler. Hormatly muallimler hoş gördük. Şeýle-de mehriban watandaşlar akıl ulgamynyň işe girilmegine, wagt hasaplamasynyň başlanmagyna, saklanmagyna, dowam etdirilmegine jogapkärçiligini şeýle-de toporlaryň gazanýan utuklaryny destinasiýany ulgam arkaly ilkilenä bir studiýamyzda şeýle-de mehriban watandaşlar size ýetirýän tynçymyz bar. Olar bilen häzir tanış bolalım çünkü Öwel Murat Aýdowdy hoş gördük. Öwel Murat hem de Bahargül Haltulyeva sizi de hoş gördük. Mehriban watandaşlaryna haýsy welaýatlar gatnaşýandygyna ýaňy bilip topar agdalar kimler? Olary häzir biler. Uluşatlyk şowhun bilen, şowhun el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplary meýdan samyna çağırýar. Lewap welaýat kitapxanalarynyň düzülen topor, toporyň düzümi Gülşirin Muhammedowa, Akjemal Aşerowa, Aýdowdy Pirguliýew, Maral Durduýewa, Laçyn Muradowa, hem de Aknur Kömekova toporwasy. Aknur hoş gördük. Özüňiz hem toporňyzy. Mehriban watandaşlar, bularyň garşyda topory, Balkan welaýatynyň kitapxanalarynyň düzülen topor, toporyň düzümi Durdugul Durduýewa, Aýgödel İşanguliýewa, Burhan Sultan Ataýewa, Birsara Begzanowa, Güljahan Annalyýewa, hem de toporwasy Maya Mehmetowa. Maya hoş gördük. Mehriban watandaşlar, toporlaryň kim meýdançyda toporlar ikiňine de sınıf ýar bolman tüýsürekden arzu edýär. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Aknur, Maya, size hem ilkinji gezek däl. Çünkü heriňiz öz duşuklaryňyzyň ýeňijileri. Ve bäýatlaşmanyň bu tapgyryny ýene bir ýoly siziň ikiňizi hem görýärmiz öwranşat. We häzir şertler gaýtala oturmak wajipligi barmy? Men düzgünläme boýunça borjum soramak başynda. Maya? Yok. Yok. Demek şertler boýunça ýürer. Onu bäýatlaşmanyň başynda adatça bolşýar, ul hormatly eminler tarapy hem de tynçylary söz nowatyny berýär. Zaten hem gerekden. Berkara döwletimizin bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzda hormatly prezidentimizin tagallasy bilen kitabyň ähmiýetini, kitapxana işlerine uly üns berilýär. Muňa mysal edip kitapxanalarda
bütöwi elektron ulgamyna birikdirilmegi, şeýle hem sanly ulgama geçirilmegi şaýatlyk edýär. Bize şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il wagtly bütün dünýä ähmiýetli işler rowaj bolsun. Salam, hormatly bätleşige gatnaşyjylar. Bir näçe wagt bäri ýaşlyk teleýiliminiň akyl giňişligi telebätleşigini ýurdumyzyň kitapxana ulgamyň kitapxanaçylary bilen bätleşik geçirilýär. Şuň kunem Lewap welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen topar, şeýle de Balkan welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen topardan kitapxanaçylar bätleşerler. Gatnaşýan iki toparada üstünlük ardy etýän ähli gurlar bilen bir hattarda kitapxana ulgamyna ul üns berýän gahryman arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Salam hormatly mehmanlar, hormatly emin agdalar. Bizim ideal akyl giňişligi kitapxana ulgamy bilen geçirilýän telebätleşiginde ähliňizi hoş gördük. Çünki Mähriman arkadamy tagallasy bilen kitapxana ulgamyny ösürmekde, öýde sürmekde ähli mümkinçilikler döredilýär. Bizim idealy ýurdumyzyň 5 welaýatynda durly künjeklerinde kitapxana açyp ulanmagy berilýär. Elbetde şu kitapxanalarda biz ýaşlar gatnap özümizin bilimimizi, alymyzy artdyrmakda şeýle mümkinçiliklerden dol peýdalanýar. Çünki biz ýaşlaryň oka bilimli bolmamyz üçin giň mümkinçilikler döredýän Mähriman arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny arzu edýär. Elmadam il bähwitli ýurt ähmiýeti alyp baran işler mundan beýlekde rowaj alsyn. Salam hormatly mehmanlar. Akyl giňişli kitapxana ulgamy bilen geçirilýän telebätleşigimiň ýene bir täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Bätleşigiň şu sanyna gatnaşýan Lewap welaýat kitapxanalaryndan düzülen topar, şeýle de Balkan welaýat kitapxanalaryndan düzülen toparyň ikisine de ulus-sünnük arzu edýän. Şeýle de biz şeýle bagtyar zamanada ýaşaýan hormatly gahryman arkadamyzyň jany sag başy dik görsin. Alyp barýan il ýurt halk bähwetli işler elmydamy rowaj alsyn. Yine buraya ikiňiz hem hoş gördük. Elbette üstünlük ýar bolmagyny tüýsürükden arzu edýär. Bu ýyla Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylyna gatyn batalymyz bäri siziň bilen häzir ilkinji gezek duruşýar. Bu zany 2020-nji ýyl boýunça bu ikinji tapgyry häzir dowam edýär. Elbette siz bulyň başyny başlaýarsyňyz. Siziň ýeňijileriniz bätleşiginiň ilk taplaryň ýeňijileri bilen ýa final duruşlarda duruşarlar. Demek, her bir duruşykdan soňra has bir jogapkarlyk duymak wajyplyk bolýar, çünki finala ýakyn elýärsiňiz we arzaly birinji, ikinji, üçünji orna hem nasip bolmak netiýeňde badyr diýip umyt edýän. Üstünlükde ýar bolsun. Ona häzir taýinmasaňyz sowalnama girişýärmi? Taýar. Taýin. Emindir, siňçiler sowalnama girişýärmi? Eýdi watandaşlar, Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligi ýaşlyk teleradio şeýle-de Rowşan Aýakaplar Hukuky Karhanasy bilen birlikde taýýarlanýan akyl giňişligi kitapxana ulgamy bilen atly telebätleşigimiň ikinji tapgyrynyň birinji sany üçin niýetlenen sowalnama. Ýagny Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň degişli bölümi tarapyndan ýetirilýän sowalnama häzir girişýär. Gatnaşan taraplar ýurdumyň Lewap welaýatynyň kitapxanaçylarynyň düzülen topar, şeýle-de Balkan welaýatynyň kitapxanaçylarynyň düzülen topar hemde hasap häzirlikçe 0-0 dogry jogap üçin berjek tutup görüşimiz ýaly bartyk bolar. Mähriman watandaşlar, şeýler bilen hem ilkinji sowal taparyna häzir girişýär. Aknur, Maya, taýarmysyň? Taýar. Sowal. Türkmenistanyň we Orta Aziýanyň ilkinji çapçysy kim? Wagt gitdi. Bizim taparımızdan sonra bir soru cevap verin. Bir soru dinleyen. Ben şu cevabı Atacan Abdalov deyip cevap veren. İlkinci çapçıcı. Kim? Atacan Abdalov. Kabul edýän. Bir soru. Jowalyň diýdiňmi? Aljaýarmy? Tolgunýarmy? Maksat ýöne rahatlygyny saklamagy haýyş edýän. Kim diýdiň? Atacan Abdalov. Netije ikinji tapgyryň birinji duşunyň birinji utugy sizde. Gutlaýan hasap açyk bereketli.
Sağ olun. Tijenmeli. Sowal. Seypel Melek, Methal Cemal, Yusuf Ahmet, Alıbeg, Balıbeg, Dövletyar destanlarının yazarı kim? Vaqt gitti. Ansatçı. Sowal. Maya. Birinci sekund. Kim cevap verir? Bu sorağa ödüm cevap bermek. Doğru bolsa ýeriniňizde oturarsyňyz, ýalňyş bolsa meýdançyny boşa dursyňyz. Jok abi? Başga birine berseýem bolýam? Ýok, ne aýtdyňyz da dinleýän Maya. Nur Muhammed Andalip Mukaddi. Indi nugu ber zaýat, gutorunçagyň sol kabul edýän. Düzgünnamanyň 5-9 bölümi. Netice? Yalnız. Aknur, qalan wagtyny dolanıp bilerdiňiz, dowam edýär. Nugu ber zaýat. Öyle mi? Men cevap bereyim. Kim cevap verer Aknur? Işkyakly qyada da barsyn. Işkyanıp dursun. Kim cevap berýär? Soran jogana Akcemal jogap berýär. Akcemal dinleýän. Akcemal diňesiz gurlaýan dinleýän. Bu soran jogaby Magrupi. Dolaýdyň. Dolaýdyň. Bu soran jogaby Gurbanaly Magrupi. Indi kabul edýär. Netice? Hasap, deňe. Bereket. Sağ olun. Sağ olun. Häzir düzgünnamanyň şertleri boýunça hereket etmeli, emma Alparjynyň degişlik hereketine görä diýär-de. Şu ýerde Aknur men size ýüzlenýän, hem eminlere ýüzlenýän. Maýaň bu etmişini bagşlaýarmy? Ýerine alyp galaýarmy? Tamam. Kaptal, otur vermeye. Berekeller. Dostluk duygusu, berekeller. Sowal. Dünyada en beýik bina bolan Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine yerleşen Burj Khalifa binasynyň ýüzünde Türkmen baýdanyň şekli kaçan canlandyryldy. Wagt gitti. Sowal. Berekeller Maya. Dinleýän. Bu sowalyň jogabyna Durdugul jogap berýär. Durdugul dinleýän. 2019-njy ýylyň 27-nji sentýabr güni Türkmenistanyň Garaşdyrlyk bayramçylygy münasibetli şol Burj Khalifa nimetine binasyna Türkmenistanyň baýdanyň şekli şeýlede Türkmenistanyň nimeti canlandyrypdyrlar. Canlandyryldy. Kabul edýär. Türkmenistanyň Garaşdyrlygynyň 28 ýyllygyna başlanyp, ol ýerde hem şeýle portret bolan şeýle diýjek bolýan. Durdugul ýaman alyňa saýaňyz da näme alady diýäm, ýalgyş duruyor diýäm. Ha. Netice? Elbette hasap 2-1. Ansat sowaly. Sowal. Dowam edýär. Ümtüm. Sowal. Pederlerimiz mallaryň dersinden hojalyga gerekli zatlaryň bir näçesini ýasapdyrlar. Şolardan tutuşlugyna saparlyp alynan dersinden tüýleri ütülüp aýrylyp, gowy eýlenip, buğa tüsse guradylyp,
çiğ geçirmezlik derejesine getirilen we olarda çiğden gorap saklamaly imitler, ýagny un, gant, duz, gurt, kak, sök önümleri saklanılmak üçün ulanılan hojalyk haridi. Näme diýip atlandyrılıpdyr? Gaýtalaýynmy? Wagt etdi. Aknur. Bu soramyda Gülşirin jogap berýär. Bizim taparımızın gelen neticesi şu sorağın cevabına çuval deyip cevap berýär. Çuval. Bu senin torun çuvaňyz. Söyle. Hawa. Kabul edýän. Maya. Yüzüňizden aňan alalajaň dok gerek. Netije yok. Çuval däl. Kalan wagtda duran bilersiňiz isteseňiz. Demek wagt ulanýar. Kim jogap berer? Sowalyň jogabyny özüm bersek bolaýyn. Dinleýän. Men pikirimçe meşik mıka diýip jogap Meşik. berýär. Ton jogap. Gutornyk jogabym şu, başga jogabym ýok. Ýöne Kabul özüm edýän. takminan şeýle Meşik. pikir edýän. Meşik. Kabul edin. Eşdilýän söz. Arada lokan bir görünme orada olmalı. Doğru mu içine zatlarını yap? Şöyle mi? Çok fikirde gelin. Netice hata ütgöwsüz galýar. Yanlış bu cevap. Indi doğru cevap için toparlar iki tugalarsanız. Çuvalım däl, meşigim däl, sanat. Aynen bir gazaklıca sowal boljak, ona da 2 sanat veriljek. Sowal. Pişikler. Owa. Pişikler 3 ýaşynda näme bolýar? Däl. Pişikler 3 ýaşynda adam ýaşynyň 15-ine deňdir. Indi gazakly bolup başladymy? 8 ýaşynda adam ýaşynyň 40-na deňdir. Eger pişik 14 ýaşynda bolsa, onu ol adamın näçe ýaşyna deň bolar? Wagt etdi. Wagt saklaýas. Nur. Soramyda Aýdawdy jogap berýär. Aýdawdy. Toparymyz bilen jogap berýär, 70 ýaşyna deň bolýar. 70 ýaşyna deň guton soňa sor. Bu şeýle. Kabul edýär. Aýdawdy. 2 sekund toparly 3 netijeler ýaly wagta däl ol. Bir ýerde eşitip bir ýetişdiňmi? Eger doğru bolsa, ona garşysyňyzdan bir tuk artyk bolarsyň. Elbetde. Netije hasap 3-2. Katawalım, sowal. Ýene de öz kärňde, günärňde deýsli bir sowal. Zöret. Sowal diýdik. Medeniýetiň miras geçirjiligi bilen meşgullanýan esasy edaralar haýsylar? Agzap berersiňiz. Wagt etdi. Ses kaçırım. Siz devam ediyorsunuz fikirlerine. Kaçırmış ki. Aknur. Hayır, siz hem sakladınız. Dinleyen. Maya. Pikirimçe muzeýlar mıka diýip pikir edýän. Sana ol berim. Ülken öwrenç muzeýlary, kitapxanalar. Ülken we taryh öwrenç muzeýler, kitapxanalar. Muzeýler, kitapxanalar. Doğru mu? Cemleýäňizmi? Hawa. Kabul edýän. Maya, tanıdyňyz. Garşylygym ýok. Emma dolu däl. Netije? Häzir sägin ýaz. Eger dolu üstünli dolu berseler, onda utuk hiç kime ýok. Eger hiç zat agzap bilmeseler, ya dolu bilmeseler, onda siz utuňyzdan artmaz.
Sizin toparyňyz agdaňyz barasynda ondan soň gurlaşar. Wagt bermedik şert bilen. Kim jogap berer? Akçamal jogap berer. Akçamal. Sana. Yani bu sorun cevabı kitapxanalar, muzeyler, yurdumuzdaki arşivler, Medeniyet Ministerliğinin özü, hem de medeni miras, tarih yadigarlıklar korumak, medeni miras, Ayıl ederler. Bol. Sana. kitapxanalar, arşivler, muzeyler, medeni miras ve tarih yadigarlıklar korumak ve medeni miras kurumalar. Oturdun mu? Hava. Kavul. Netice. İnniki doğru cevap için iki tuvalar. Doğruluğuna sana o men okuyun, ondan sonra inniki çözüp çözüyor. Arşivler, muzeyler, kitapxanalar, tiyatrlar, tarihi ve medeni yadigarlıkların goruxanalary ve Medeniyet Ministerligi. Ine de doğru sana. Indi bolly. Netice bilen düşünüşdik. Emma full start allyňyz ahry. Aknur. Edel her kiyaly yüzlenme bilen men maya yüzlenýär. Karşıdaşyňyň topragdasyny alyp galýasmy ýa uro diýasmy diýen jarsa. Elbetde alyp galýas. Bol. Ýagşylyk ýagşylyk. Enniki doğru jogap üçin hem iki tugalarsyňyz. Inniki sowala geçer. Sowal. Ha inniki sanawy doğrulugyny çört getip sanap bermeli bolsaňyz. Sana bar berde. Doğru bolmasa hiç il kabul etmez. Ve inniki tarapa hem wagt berer. Ve onun sanawyny haýsy köp bolsa da doňa da utup berer. Alaşýarmy? Gadakly ýerem bu. Türkmeniň 7 hadinasy haýsylar sanap berim. Wagt gitti. Ömsümlüğü berdi. Beýlekler. Şeýle çaltma. Maya, kim jogap berer? Sowala bizim Durdugul mu? toparymyzdan Durdugul jogap Durdugul berer. dinleýän. Dinleýän Durdugul. Sanap berersiňiz. Mening pikirimçe şu taýda towuk, düýe, türkmen halysy, tarja goýny, şeýlede türkmeniň alabaýty. Ömsümlüğü ber jaýdýas. Durdugul. Gaýtalam. Towuk, düýe, türkmen halysy, türkmeniň tarja goýny, türkmeniň alabaýty hem de aty. Türkmen aty. Kutan çağınsın. Kabul edýär. Kabul edýär. Netice yalnız. Aknur, kalanat ulanacak mısınız ya? Cevap veren ulanay. Türkmen halısı, haltık atı. Yedi hazinesi. Yedi hazinen birisi. Kim cevap verir? Sorumuda Laçın jogap berer. Lasın dinleyen. Türkmen 7 hazinasına sarja goýny, towuk, türkmen alabaý iti, ahal teke bedewi, türkmen halysy we su. Düýe. Ömsümlüğü ber jaýdýas. Kutan çağınsın. Tornukly jogap. Kabul edýär. İki taraf hem dinledik. Emma kıynansak da yarınız. Netice inniki doğru cevap için 3 tıgalar.
Sowal. Çuval gyz sözü nähili mani aňladýar. Wagt gidýär. Aşkaçarım. Ne sakla? Hayır. Sowalyň Jogaby. özüm jogap bermekçi. Jogap berýän. Finans. Suwal gyz. Finans sak bolayyn. Näme suwal gyz? Suwal gyz gaýtarma bolup gelen gyzmy hadip pikir edýän. Näme üçin Kerim Guran Epesowyň goşgytyna ba tatsahir çykypdyň suwal gyz wagtyň diýip. Tonşaňyz. Kabul edýän. Tatsahir bolupdyň suwal gyz wagtyň. Meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň. Ol toýdan öňdäki pursaty wasp edýär näme? Toy sol gelnän giden soň pursatyny ýazýar. Sada gelnän gitmän katat sahiram bolupdyň diýär. Diýiz wagtyň. Ýok. Toýdan öň agal oturuş. Edil aýtyp bereýin diýen ýerine. Aýda. Belki men ýanky beren jogabym ýalňyzdyr. Ýöne men sok goşgynyň sokupleýädini, so bendini dolýatdan bilýän. Aýdyňaly. İçeride otursam yüregim gysya, dasa çıksam asman depemden batya. Şu goşgyň heniden bagrym kesya. Tat şahir çıkypdyň çuwal gyz wagtyň. Toýdan soňmy şo içeride? Toýdan soň sol gyzyň gelnäns gidenden soň ýazýar şonu. Ýöne bilemem. Gök kurtelem boldan heniz gyz. Gök kurtelem boldan heniz gyz wagt. Atdylar maşina ses etdiň aglap. Topullum çekdiler golumdan towlap. Bir mendile gitdim iziňden ylgap. Gök kurtelem bolsaň heniz gyz wagtyň. Netije 5-3. Berekeler. Sağolun. Yankı sowarla şeýle jogap gelipdir. Gaýtarma bolup atasy öýüne geden döwrüne geline gaýtarma şeýle de suwal gyz diýilýär. Irki döwürde ýaglyga suwa diýip atlandyrypdyrlar we suwaly gyz, ýagny ýaglykly gyz sözü gyz kaldyryp suwal gyz sözüne öwrilepdir. Bilmeňiz dedim. Köp sağ olun. Şert oýunça gitsek, häzir siziň ýakýançy agdaňyz meýdançany boşa diýär. Maýa. Elbetde ýanky öz aýtsyňyz ýaly dostluk duşsugy galy bersin. Goý galsyrlar, ýarşaly. Elbetde güýçlüdür. Sowal. Ýurt bir taraplygyny alanymyzdan soň ýurdumyz boýunça UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna haýsy taryhy ýadygarlyklarymyz goşuldy. Wagt bitti. Aknur. Birinji sekund. Akjemal jogap berýär. Akjemal, dogry bolsa meýdançyda galarsyn. Bar. Yani bu soruň jogaby könürgün ýadygarlykları, nuso ýadygarlykları we elbetde berf ýadygarlykları. Tonçaňyz. Hawa. Kabul edýän. Netije hasap 5-4. Berekeler. Köp sağ olun. Nusoy, Merv we Könürgünçdäki taryhy ýadygarlyklar toplumy. Sowal. Ýerde guýudan suw çykarmak üçin öküziň hamyndan eýlenip ýürüýte gural taýarlanylypdyr. Ol gural 6 aýlap guýudan suw çekmäge ýaramly bolupdyr. Onuň uzak wagtlap zaýalanmazlygy üçin ýürüýte ojaryň külü, kek we duz garylyp taýarlanan erginne saklanylypdyr. Şol gural näme diýip atlandyrylýar? Gaýtalaýynmy? Wagt etdi.
Birinci sekund. Maya, Bu sowalyň jogabyna Guljahan jogap berýär. Guljahan. Forumyzyň pikiriçe bu sowalyň jogaby gowa mukaddiýet. Kutonşaňyz şol. Hawa. Kabul edýän. Näme diýdiňiz? Gowa. Gowa? Hawa. Gowy. Gowa. Gowy. Jogaňyz gowy. Hasap 6-4. Mehwan vatandaşlarına görüşümü diýaly. Akıl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen adly telebäş yaşamynyň ikinji tapganyň birinji sany operatorymyza görkezmek aýş edýär. Şu görkezçiler bilen çünki Balkan vilayet kitapxanalarynyň düzülen toparyň ýeňisi bilen jemlenni. Maya toparyňda indi kitaplarda görüşür. Üstünlikle yar bolsun, dewap vilayetyň topary, akyň topary, diňe gatnaşylar köp sawat maýdýar. İşiňizde durmuşda üstünliklerini yar bolmagyny arzu edýär. Mehwan vatandaşlar, bizim aklı jaňda dünýä uluklarına arzu edýär. Hormatly arkadaşlarymyň saýetinde. Elmydama bagtdan paýly, diýerden ter paýly orta ýaşamagy, tüýstrekden arzu edýär, meselе arzu dilerler bilenim. Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligi, şeýlede ýaşyk telewizýa ýaýlmy. Rowşan aýakkaplar usul kärhanaty bilen bilerse taýýarlyk ýaýlma ýetirýär. Akıl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen adly telewizýa yaşamynyň bu taýmy hem geçirip durýar. Indi kana başlanjak, hoşta bolun. Hoş bolsun.